Başka meseleler olsa inşallah ahuncalı bilen haberleşip verersiniz. Emma geleyim selallik men benim yaktaş edellemi hizmetinize yetireyim. Selallik meselesi. İnne selallikten başlar ta tarwa gelýänçe bolmaly ýagdaýlary ýeke nowat bu nowat inşallah hizmetinize yetirer. Tasahharu fe inne fi sahuri baraka. Hadisun sahih muttafaqun aleyh. Peygamberimiz aýdypdyr, selallik turun diýipdir. Selallik naharlyň iň bereketlisidir diýipdir. Süýji, lezzeti var. Selallik wagtda näme? Selallik wagtda bir subhanallah diýip bilýän. Hud Qur'an'da var. Wal mustaghfirina bil ashar. Selallik wagtda estağfurullah aýtýan hak pir adamlaryň işidir. Allah'ın dostu ewliýalaryň işidir. Selallik wagt diýdigi näme? Daňatmaka. Adan çekilmeden yarım saat, 1 saat, 2 saat önce. Giyeceğin 3-4 bölümde ahırkı bölüğü. Şu illem saat 7 saattan saat 2:30-3'ün döwrüğü. Aham selallik wagt taşo. Nadir ulqan bereket. Bir dehret qılly 2 rekat namaz oky, teheccüd namaz diýerleri bolýar. Ýylyn kaýa okuymaýarsamy, mübarek ay, nagat bereketli ay adam daňdan 2 saat önce oýa bolup durýan. Behterin mahtumul işan diye seher vakti gafil bolmaň yarallar, seher vakti selallik vakta gafil bolmaň yarallar, hak dergahı açylar, çağdır bu çağlar, behterin vaktdir şu vaktlar diýdigi ha. Seher vakti gafil bolmaň yarallar, hay barat onuň munyň gıybatyny diýip daň atarama omuga. Hak dergahı açılar, çağdır bu çağlar, rahmata duş gelli, bu vakt ereller, hak nuru seçiler, çağdır bu çağlar. Tamam pirler pir olupdur, selallik vakt pir olupdurlar. Tamam adamlar Hudaýyň dostu olupdur, selallik vakt Hudaýyň dostu olupdurlar. Hulasa şu selallige turmaýanmy? Täzeden atýança azandan 20 daga yarım saat önçe geçeli. Hudaý bilen benden arasynda bir perde ýok diýdi. Şodur şifat nur wa da arada. Özüň hesabyny çykdy. Fakat perişte bolup otyň, ýöne adam suratynda da. Gadryny bileýin. Hop ahunjan men erti idara etmeli işim ma, karment ya belli bir kiçik yerim ma. Men selallik tursam gyn bolýar. Haw dikkat edeýin. Selallik hak Resulullah'ın sünneti. Peygamberimiz selallik turýarmış. Ve aydiyanmıştık selallik turallara Allah Teala rahmetini döküye periştili dağda dua et diye selallik tur yerlere. Huda yaşlar rahmetine sallayıp. O vakta imme erti bir işin ma, mesuliyetin ma. O ham sen akşam taravadansan, selalliğin ip yatsan, erti namaza çeli, erti işin gaýymrak, gowrak bitirip biljek. Ýoksa o qagatçyly işin bitirip bilmeýjek bolsaň, onu ulamalar aýtýar, ip yatsaň bolar, sen arazaňy verer bermeýe. Bir adam selallik turmasa, tarawadan soňra selalligini ýakyna yatsa, arazasy kamil, ýöne ulaqan bereketden galýar. Emma men erti işim ma, zaruratym ma, şejere ýagdaýlym ma diýip yatsa, inşallah ona sünneti terk boldy diýip bolmaz. Ine qysgadyk selallik barada boldy. Hap selalligini ýipdir. Adan çekilýänçe imellerdir. Adan ýanyň daňdan 15-20 daga soňra çekilýär. Selallik daňdan 5-10 daga öwünçek sowulşýar. Adan men selalligiň arasy bäzi 20 daga yarım saatda bolýandyr. Olar o urunlar kan aýdylly odallar ahunjaly dymdan aýdýandyr. Adan çekilýänçe ýip dursa, şun bir soratda. Men ahyrky lokmamy suwum içimde bir ýerde adan çekildi diýdi. Näme diýme? O sopany ýipdir dawladım. Selallik täwelýäki. Ondan çym on arazysda bolmaýar. Hop näme uýmenmeli? Estağfurullah aýtmaly. Qamat diýänçe da. Awwala adançylar, imamlar jemaat bilen maslahatlaşmaly. Daňatdanna 10 daga 15 daga geçirip adan çekip derre qamat diýamaly. Fiqh Hanafide giýjenra okuymak gowy, ona görüň ýok. Ýöne jemaat kan gelecek bolsa basma okuymak gowy. Adan çek akana qamat diýen ulaqan jemaat ajab elhamdülillah hemme ýerde de okulýar şejirek. Tarawa namazy ýanyk bolup erti namazda da jemaate şerket etýärler. Berekallah. Fakat şomuga bir sure wady näme? Vel fajr. Daň menen and içýän ýa Hudaý Taala. Vel fajr.
daň menen and etýändiýe. Omuga da gurrun etmeli wagt därahy. Tesbihin sanamaly, subhanallah sanamaly, estağfurullah sanamaly. Ya Kur'an-ı Kerim oky bir sefe, iki sefe, yarım para, bir para, nämetjek? Gurrundur süýüji, samançy ýok güýji diýe könüle. Näme haçypy gurrun edip nämetjek? O da behterin rahmatna nur dökülüp duran wagtynda. Oham namaz okyp bolluň da namazdan soň yatmak günah däldir. Erti namazdan soň yatmasaň gowy, yatanyň menen günahkar diýip bolmaýar. Yatmasaň gowy günnogy ýança, yatanyň menen günahkar diýip bolmaýar. Emmen günnüde geldik. Ey cemaatla, namaz okuyanda Allahu Ekber. Ta salam berýänçäň özüniň bir bernamasy bar. Rükû etmeli, secde etmeli, ettihiyat okuymaly. O hem namazyň içinde iýmellär, içmellär, gülmellär, döwrün gözlemellär. Namazyň şidri bernamasy bar diými? Hawa aradan koy gel haja. Hajdan çürem näme? Oňda özüniň bir bernamasy bar. Niyet etýän, ihram maglaýan, ta haç işi bitirýänçäň özüniň gurrunlary bar. Saçın siyip bolmaýa, nämet bolmaýa, egin maşyp bolmaýa, bir tovar hajyň da özüniň gurrunlary bar dem, hawa arada tutmaň da şo jüre gurrungy bar. Sen selali giyipsin, niyet etdiň dämi? Inni ta gün ýaşaýança makamdyr. Men agdym arada. Biri nämeşim? Biri peýgamberimiz aýdýar. Her kim siz bilen agdyňyz arada bolup, mal, bir zat dawalaşyk bolsa, falyaqul inni saim. Men agdym arada dost, men dawalaşyk diýär. Peygamberimiz aýdýarsyn. Falyaqul inni saim. Mena agdym arada diýip aýda diýipdir. Sen namaz okyp dukan bir sen ýanyňa gelip söýüşde näme dersiň? Namazyň pozup jogabyny aýdarsyň? Ýok. Namazyny okýarsyň, salam berersiň, oham gurruny aýdarsyň da arada da şeýtmeli. Mena diýmel agdym arada mal dawalaşyk gelýär. Peygamberimiz şu ýoly öwretýärdi. Hop, girdin de anny badara. Awwalqa aýtmal kefin ve bir millet arada tutmayan yanık zinanlı önkün ki Cabir ayet edene ve adamla arada tutmayan yanık önkün ki şikefe aitmalı Allah. Şikefe aitmalı Allah. Sen ödüne gayim bol. Şu öyünden uğrayan da bilyen bir tovar zinanlı gezip be hicabı da yok. Sen imanını, sen fikrini, sen ibadatındaki lezzetini ayıracak bol kesperli değil mi? Şu öyünden uğranda men ağzım aradadır haşi deyip ödüne haberdar verdik. Namazda duran yanık, haca barayan yanık. Niyet ettiğinden aradadan çüreyim. Namahrem gözlep men aradan buzamayın. Namahrem gözlep bir vakt gözlemeyin estağfurullah ayet. Peygamberimiz näme diýär aleyhissalatu vesselam? Hatta ala hisnin hasin fa ahraza nafsuhu minhum ve keda la yuhrizu nafsuhu min ash-şeytan illa bi zikrillah azza ve celle. Ahrajahu at-Tirmizi ve sahhaha. Peygamberimiz aýdýar, bir adamy düşman gowlasa, gaçyp bir galaň içine girip, ulukon gafsyny yapsa, düşmandan rahat bolar diye. Sen ne düşmandan, şeytandan rahat boljak bolsaň, bismillah, elhamdülillah, subhanallah, estağfurullah, şu Hudaýy zikretdi, sen daşyňda gala badyr, şeytan seni gawap bilmez diýip aýtýar. Hak Rasulullahyň berýän dersi bize. Şu berden bar ýakan Hudaýy zikretdi. Hiç allanmarsyň. Gözüň namahreme düşan bilen sen habardardyrsyň. Hiç allanmaň. Emme öýünden gitşiňden Allahyny zikretmeseň, bir namahrem gözüň düşer hamana da ya bir gıybet edersiň bilmänşik bolarsyň. Şini ýadyňdan çykarma, günah diýerler günah çekýändir. Yani bir günah etseň indiki günah etmek ansatdyr. Oham soňra yeni günah etmek ansatdyr. Yeni günah etmek ansatdyr, o günüň şodur günah bolar. Emme sen turandan öýüňden uğranda Allahyny zikredip uğrasaň, sogap diýeniň sogap çekýändir. Soňralaryny da sogap etmek ansatdyr, günäni etbermek de ansatdyr. Uluqan bir açardyr, gadryny bilbä edilýän gördüň. Tekrar edeýin. Günah edenden soňram indiki günahlar etmek ansatdyr. Emme sogap iş etkiseň soňralaryny sogap iş etmek de ansatdyr, günäni etbermek de ansatdyr. Ondan üçin öýüňden uğranda döwrüň gözep adamla näzir arada tutan men tutmadyk fark etdim maý diýip onu pikriňe alma. Öýüňe aýt men arada tutdum fark ederin men bir makam musulmandyr diýip ogra. Öýüňden çyrim we men aýdýan öýümden çyrim. Inhe hak musulmanyň bolmaly ýagdaýy. Eliňe tesbih almak, al eliňe tesbihini. Tamam ewliýaly ulamaly tesbih alýanmyşdyk eline. Riýakarçylyk dädir, halkyda ulgu bolarsyň. Maşyny işleýänne bolsaň, defterde de bolsaň, kasipde bolsaň, kargerde bolsaň, elinde tesbihi bolsun, ya bir cözbe Kur'an-ı Kerimler bolsun, okyýdydyr işiňden boş wagtyňda. İşiňe gitdiňmi diliň menen tesbih aýtdydyr. Nahat bereket, nahat halkdan çyrim gowy ulgu,
Ona riya diýilýän näldir? Ona merde amal diýilýändir. Riya diýdirip şeytan sizi amaldan goýamasyn. Galat eder şeytan musulmanlary amaldan goýar. Ahirki uğrun şu barada. Günnüzlükde, akşamlıkta. Ey cemaat, İmam Azam, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed ibn Hanbal kimşiler? 4 mezhebin başlakları da Ramazan ayı gelende derslerini ta'til edip fakat Kur'an okuyamıştıklar. Fakat Kur'an okuyamıştıklar. Ahun menen oturuşyamıştıklar da hatta İmam Azam kadi bir bilen oturuşyamıştık. Yasıdan soň daň atanna turýarmyşdyk. Allahu ekber diýip erti azan çekilende meçide girýärmişdikler. Aradadan başga wagtda. Emma mübarek Ramazan ayı gelende fakat Kur'an okuýarmyşdyklar da. Gece unnit fakat Kur'an okuýarmyşdyk. Gece unnit fakat Kur'an okuýarmyşdyk. Geldik ikinniň döwregine. Tuğsuzlyk, kıyınçylyk, öwrenşmänsiň 3-4 gün geçýänçe eliňe aýaňa su wagtdasyň gelýär, ya üstüňden bir suw guýasyň gelýär. Aradaňa zerer berýän däldir. Agdyň açylýan däldir. Sowuk suw el aýaňa guýanyň menen ya üstüňden su wagtdanyň menen. Şaýat etmesen gowdysyň ahunjalla. Emma agdyň açylýan däldir. Emma inni gün ýaşyp barýar. Üýşip duň, nämäni gözleşdiň? Allahyň nuruny gözleşdiň. Allah Taala'nın nuru näme oda? Ey musulmanlar, hak Resulullah näme diýe? Lis-saim farhatani, farhatun inda fitri ve farhatun inda liqa'i rabbih. Hadisun sahih. Musulman adam arada tutsa iki hoşluğu vardır. Biri agdaçarda diye. Arada tutmayan adam ma keyfine ha o öz yerine uzurlu meridin gurrunu değil onu ayın aytıp geçtik. Keyfine arada tutmayan adam ma iyen molyandır, içen molyandır, merekan arasında ya öyünne hele yolonşana ay näme askedik bir zat deyip şol adamın özü hewara gowulyandır şu iýbiçinden lezzet almaýanlygyny. Siz musulmanlar arada tutýaňyz hewara gowulyansyňyz agdaçarda üstüňize nur dökülýänligini. Nägat agdaçarda gowçylyk bolýar, nägat adamyň öýü gursagy nurdan dolu bolýar, nägat bir günün mänşitlik bolýar, ol Hudaý nur dökýär. Qut-i asliye beşer nuri Hudast. Quti heyvani merura nasazat. Asıl insanın enerjisi Allah'ın nurudur. Adamı bir hoşluk gelýändir agdaçlykda we selälikde. Agdaçlykda hatta şomoga gow bilýänsiňiz. Günnil adam açykya agdaçlarda bir tordat iýjek ýaldyr. İştähsi ada tutulur şomoga. Lep hoş ýoksa şuwlem ajygyňda nahar kaniýän ýoksa şuwlemde hawa gyzgyna ahim. Emma Ramazan aýy gelýär, açar wagt gelýär sen bir tor nahar iýjek ýalla. Üstüň diýip, gursagyň diýip, içiň diýip nurdan dolýar. Adam iştähsi kimdir? Ol Hudaýdan bir kömek. Eger şu kömek Hudaýdan bolmasa adamla ajyk başyna medeti ýarlyjak da musulmanlaryň. Emma Allah Taala nur ýagdyrýar, on agdaçlar wagtyndan bir hurmiýe, tujatçy, çaýjatçy gaýgy tarawasynda okyp du hamana. Nämeden çirim? İçi nurdan dolu, döwregi nurdan dolu, Hudaýyň kömegi da bide. Hulasa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar, arada tutýan adam iki wagt olukon hoş bolar diýipdir. Biri agdyny açanna, biri de yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Kıyamatda adamlar yawma yasdurun nasu ashtata li yuraw a'malahum. Kavrdan turup uğrarlarına arada tutan adamlar sonunda da begenjekli da. Bir de arada tutanlar deyip Hudaýa gaşyn asgırşyp kavrdan çıkıp uğrarlarına sonunda da hoş bolarlar diýipdir. Bir kıyamatda, bir de agdaçarda musulman arada tutanlar olukon hoşluğu vardır diýipdir Peygamberimiz. Yine inşallah 12-13 daqiqa wagtymda tamam edeli bu gurrunlar.